Häkimlik ne yer berýär ne de jaý berýär diýip Balkan vilayatynyň Türkmenbaş etrawynyň Aktaş şäherçetiniň ýaşaýjysy 70 ýaşly Mered aga aýdýar. Ol 4 ogly 4 gelini we 9 agtygy bilen 18 adam bolup 4-5 otogly howlu jaýda ýaşaýar. Mered aga oglullaryny we gelinlerini bölek çykarmak üçin öý edinmek ýa-da mellek ýerini satyn alyp täze jaý salynmak synanşyklarynyň netije bermeýändigini, güderan şertleriniň agyrlaşanyny aýdýar. Bu aralykda sebäpli täze ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy uglan edilýän Azatlyk radiosynyň habarçysy ipoteka jaýlarynyň töweregindäki käbir jekme-jeklikleri uruny Balkanly goja mellek ýerler bilen bagly etrap häkimligine beren ýüz tutmalarynyň jogapsyz galýanlygyny, sebäpdäki boş ýerleriň bolsa köplenç ipoteka jaýlaryny gurýan ýerli firmalara bölünip berilýändigini aýdýar. Ol pensiýasynyň we ogullylarynyň aýlyk gazanjynyň hasabyna bolsa ipoteka jaýlaryny satyn almagyň mümkin näldigi, olaryň bahalarynyň aşağı gymmatdygyny gynanyp gurrun berýär. Gaýgysyz garrlygy, esretli durmusy görörün öýdüp umyd edipdim. Ýöne 4 ogul we 4 gelin bilen howly jaýda ýaşaýyp ýaşamak tas mümkin däl. Ykdysady kynçylyklar we gymmatçylyk derarly pensiýamyz we çağlaryň aýlyk gazançlary öý satyn almak beýledi dursun. Güzeran aýlamagy zordan ýetýär. Diýip Meredaga gurrun berdi. Türkmenistanyň ýylatyň ýaşaýyş jaý meselesi köp ýyllaryň dowamynda ýeti problemi bolmagyny galýar. Oba bu etrap ýerlerine santaýdan giňýän köp hojuluk adatça döwletden mellek ýerlerini alyp howlu jaýlaryny dikleýär. Ýaş maşgalalaryň girdijileri köplenç öz başdak bina edilýän howlu jaýlaryň guruluşyna siňdirilýär. Adamlar mellek ýerlerini köplenç toyun toprakdan galdyrýan jaýlaryny tapgyrlaýyn gurýarlar we guruluşyk işleri birnäçe ýyla çekýär. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmen hökümeti şäher ýerlerine hususan paýtagy Aşgabatda we beýlik sebäplerde köp gatly jaýlaryň, kottejlaryň, kaşan-kaşan mehmanhanalaryň we beýlik dethgalaryň guruluşyny milliardlarça dollar harçlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar büdjet işgärleriniň agrymly böleginiň şoltany lukmanlaryň we mugullimlaryň sebäplerde gurulýan kottej jaýlary satyn almagy gurbunyň çatmaýanyny aýdýarlar. Ýöneki adamlaryň aýlyklary ipoteka berilýän täze kottej jaýlaryny satyn almagy ýetmeýär. Ipoteka jaýlaryny satyn alan ýagdaýynda hem mugullimlaryň we beýleki büdjet işgärleriniň garzlaryny töläp bilmeýän täze jaýlardan çykarılan halatlary bolýar. Garzlaryny töläniň bilen hem her aý az harytlary, gaz we elektrik energiýasy we beýleki çykdyjylar üçin tölek etmeli. Döwletde isläp gosmaça gazanç etmek hem mümkin däl. Şu ýagdaýlary göz öňünde tutup ýöneki büdjet işgärleri üçin ýaşaýyş jaýlaryny ýylata elýeter etdiler, gowy bolardy. Diýip Balkanly goja aýdýar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaş etrawynyň ýyla tarasyna Janga adlandyrylýan Türkmenbaş şäherçetini we Aktaş şäherçetini bir we 2 gatly kottej toplumlarynyň gurulýanyny we täze jaýlaryň ipoteka bank kartlarynyň hasabyna 15-30 ýyl möhlet bilen öý eýelerine berilýändigini habar berýär. Onuň öwrünen maglumatlaryna görä bir etaj 4 otog jaýlar 84 metr ýer bilen 700 000 manatdan, 2 etaj 5 otog kottej jaýlar bolsa 84 metr ýer bilen 1 milyon 300 000 manatdan satylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar ipoteka berilýän täze jaýlaryň döwlet idara karhanalaryny işleýän adamlar üçin aşağı gymmatdygyny aýdýarlar. Döwletiň berýän aýlygy bilen ipoteka kardyny tölemek asla mümkin näl. Eger raýat häzirki wagtda 3000 manat aýlyk alan ýagdaýynda hem her aý ipoteka kardy üçin 3700 manat tölew geçirmeli. Ýyllyk 20 götürüm tölewi hem tölemeli diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Köp maşgalary öý almakda kynçylyk çekýärler. Buňa döwletiň gurýan jaýlarynyň bahalarynyň aşağı gymmat bolmagy sebäp bolýar diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.